Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlary bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Gepleşigimiziň başynda hormatly prezidentimiziň gol çeker etminamlary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Gurbanguly Kakaliýewne Ataýewany başga işe geçmek sebäpli Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy wezipesinden boşatmak hakyny Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň 7-nji mejlisiniň 2020-nji ýylyň 28-nji awgustyna çykaran 7-1 belgili karar tasdiklanyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Gurbanguly Kakaliýewne Ataýewany başga işe geçmek sebäpli Türkmenistanyň Zenanlary Birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy wezipesinden boşatmak hakyny Türkmenistanyň Zenanlary Birleşiginiň merkezi geňeşiniň 13-nji mejlisiniň 2020-nji ýylyň 28-nji awgustyna çykaran 13-1 belgili karar tasdiklanyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Akçymal Kerimberdiýevne Durdiýewany Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy wezipesine saýlamak hakyny Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň 7-nji mejlisiniň 2020-nji ýylyň 28-nji awgustyna çykaran 7-2 belgili karar tasdiklanyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Akçymal Kerimberdiýevne Durdiýewany Türkmenistanyň Zenanlary Birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy wezipesine saýlamak hakyny Türkmenistanyň Zenanlary Birleşiginiň merkezi geňeşiniň 13-nji mejlisiniň 2020-nji ýylyň 28-nji awgustyna çykaran 13-2 belgili karar tasdiklanyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Akçymal Kerimberdiýevne Durdiýewa başga işe geçmek sebäpli Daşy welaýatynyň häkiminiň bilim, medeniýet, saglyk guraşy we sport boýunça ornwasary wezipesinden boşadyrly. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow, Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew ýurdun Jambul welaýatyndaky harby bölümine bolup geçen adam pidalaryny weşkes etmelerine getiren pajigaly adatdan daşary ýagdaý zararly gynanç hatyny iýerdi. Döwlet başlygymyz öz hatyna bu habary çuňur gynanç duýgusy bilen kabul edenligini bellädi. Türkmenistanyň prezidenti şu agyr pursaty ýurdumyzyň halkynyň hemem hökümetiniň adyndan şeýlede hut öz adyndan Gurbangulynyň dogan garnaşlaryna hemem ýakynlaryna ýürekden gynançyny we medet berji sözlerini ejer çekenleri bolsa tiz wagtda sagylmaklary baradaky dileglerini beýan etdi. Watan habarlar gepleşigimizi dowam edýäs. Şu gün ýurdumyzyň Zenanlary Birleşiginiň merkezi geňeşiniň hemem Kärdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň nowatdaky mejlisleri geçirildi. Şolarda bu jemgyýetçilik edareleriniň gurumçylyk meselelerini garaldy. Ýurdumyzyň Kärdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň gurumçylyk meselelerine bagyşlanan mejlisinde çykyş edenleri ýurdumyzyň beýleki jemgyýetçilik gurumlary ýaly Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalaşyklarynyň hem watanymyzyň garaşdygylygyny putulandyrmakda, raýatlarymyzyň agdy berlerini öpçün etmekde, hemem dörejilikli we önürlikli zähmet çekmeklerini gazanmakda münasip işler ýerine ýetirýänini nyktadylar. Bu bolsa hormatly prezidentimiziň alyp barýan siýasatynyň maksadyna hemem wezipesine laýyk gelip, ata watanymyzyň barha gülläp etmegine we batly depkinler bilen öňe ilerlemegine ýardam berýär diýilip çykyşlarda belenildi. Mejlisiň gün tertibine girdilen esasy mesele bolsa Kärdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň täze ýol başçysyny saýlamakdan ibaret boldy. Şu mesele boýunça çykyş edenler bu wezipe birnäçe dalaşgärler hödürläp, şol dalaşgärleň işçiň gurumçylykly we beýleki münasip häsiýetlerini mysal getirdiler. Şeýlelikde ses bermek netijeleri boýunça hödürlenen dalaşgärleň arasyndan Akçymal Kerimberdiýevne Durdiýewa Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy wezipesine saýlanyldy we bu barada Kärdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň degişli karary kabul edildi. Täze ýol başy özüne bildirilen uly ynamy ödemek üçin ak ýürekden halal zähmet çekip, hormatly prezidentimiziň alyp barýan siýasatlaryny wagt etmekde ukyp başarnygyny gaýgyrman işlejekdigini inandirdi. Zenanlary Birleşiginiň merkezi geňeşiniň mejlisine çykyş edenler berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe, melelizmimiziň ýol başlygyna alynıp barýan işleň ýurdumyzyň asudalygyny, halkymyzyň agdy berligini öpçün etmek bilen birlikde raýatlarymyzyň sagdyn durmuş ýörelgilerini eýermeklerini gönükdirlendigini bellediler. Mejlise Birleşigiň merkezi geňeşiniň gurumçylyk meselelerine aýratyn üns berildi.
Zenanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň uzalky ýoly başçysynyň başga işe geçirilmegi sebäpli bu wezipe birnäçe dal şäherler hödürlenildi. Şolaryň içinden Akjemal Kerimberdiýew Durduýew Türkmenistanyň Zenanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň başlygy wezipesine saýlanyp, bu barada Zenanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň karary kabul edildi. Täze ýol başçy özüne bildirilen uly anamy ödeme üçin ak ýürekden halal zähmet çekip, hormatly prezidentimiziň alyp barýan içeri we daşary siýasatyny wagt etmekde ähli başarynyň gaýgyrman zähmet çekjekdigini bellidi. Hormatly prezidentimiziň parasatly baş tutanlygyny ilatyň durmuş goruglygyny öpçün etmek, sadyn durmuş ýörelgilerini giňden ornaşdyrmak ýaly birnäçe möhüm işler durmuşa geçirilýär. Şonukda degişli ugurlarda oňy netijeler gazanylýar. Hormatly prezidentimizin ýadawsuz taglaalary bilen ýiti ýokunç keferleriň dünýäde dören ilkinji günlerini başlap, ýurdumyzda ýokunç keferleriň getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüni almak boýunça ulgamlaryň esasy işler ýoly goýuldy. İlkinji nowatda ýurdumyzyň serket gödegçilik geçiriş ýerlerini, ulaglaryň we harytlaryň geçirmeginiň tertibi düzgünleşdirilip, gümrük nokatlaryny ähli gulluklaryň işleri saglyşly ýoly goýuldy. Häzirki wagtda ýurdumyzyň uly logistika strategiýasynyň şäklerini amala aşyrýan ýük gatnawlarynyň uğurlary boýunça ýurdumyzyň çägine ýerýän ýa-da üstünçilik geçen ähli ulag feriştelerini ziýansızlandyrmak işleri ýokary guramaçylykla alınıp barýar. Gümrük serhedinden geçirilen haritlerin ve ulov feriştelerinin gümrük gödevçülüğü kuralını ilkinci nowatda arasatçılık epidemiologik kadalarının berja edilmegi gözüňde tutulýar. Döwlet serhediniň gödevçülük geçiriş ýerlerini gümrük barlygyny we gümrük taýdanlary ritmileşdirmek işlerini geçirmeden öň ol ýerlerde gurnulan döwrewap ziýansızlandyryş edesgalar bökdönçde hemde netijeli ulanyp, ulov ferişteleriniň olarda haritlaryň we ýany bilen iýerilýän ritminamalaryň belinen tertipde ziýansızlandyrylmagy üçin edilýär. Bu orada arasatçılık ve fitoarasatçılık, veterinariya gödevçülük ulgamynyň işiniň tähkik ýerine ýetirmegi esas talap bolup durýar. Döwrewap ziýansızlandyryş edesgalaryny häzirki zamanyň öňde barjy tehnologiýalaryň tejribesinden peýdalanýar. Gümrük nokatlary wiruslary we adam bedenine ziýanly bakteriýalara garşy täsir edýän dermanlar ziýansızlandyryş we keseleriň öňüniň alınmagyna, ýaýramagyna garşy ferişteler şeýlede zerur bolan beýleki enjamlar bilen bökdönçde üçin edilýär. Şu ýylyň 29-njy ýylyna Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 75-nji sessiýasynyň 96-njy plenar mejlisinde milli liderimiziň başlangyjy bilen öňe sürülen koronavirus keseliniň pandemiýasy we ondan soňky döwürde durnukly ötüş üçin özlüksiz we ygtybarly halkary ýük daşymalary öpçün etmek maksady bilen ulagyň ähli görnüşleriniň ara baglanşygyny berkitme adly kararnamanyň bir agzdan kabul edilmegi, Türkmenistanyň bitaraplyk görgülerinden Uğur Alliansiýatynyň ýokary netijeliginiň aýdyn suwutnamasy boldy. Kararnamanyň mukaddes garaşdyrmynyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň bellenýän ýylyna kabul edilmegen ähli umumy durnukly ulag ulgamyny ösürmäge, özar bekwitlik ykdysady hemde sewda gatnaşyklaryny giňetmäge mümkinçilik berer. Demirgazyk gün orta hemde gün matar gün nowar uğurlary boýunça çäkdaýdan ören amat ýerleşýän ýurdumyz sewit hemde iklim ähmiýetli wajyp islaşyr ulag we logistik merkez höküminiň ornuny hasam potlandyrar. Ýurdumyzda bazar ykdysadyýaty gatnaşyklarynyň şalt depginleri bilen ösürülmeginiň iş ortalakyçylygyň we hususy önümi öňürjüligiň dürli görnüşli önümleri öňürmekdäki mümkinçilikleriniň artmagyna uly ýardam berýär. Hormatly prezidentimiziň iş ortalakyçylary berýän kömekdir gollawlaryny netijesinde bolsa hususy kärhanalarda halkymyzyň uly islegilerden önümlerini öňürmek işleri guramaçylykly ýoly goýulýar. Halkyň sarp edýän önümlerini öňürmekde Mary welaýatynyň Maretranyň çägindäki Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçilere birleşmesiniň agzasy bolan dostluk husus kärhanasyna da uly işler alınıp barýar. Ýurdumyzda giňden ýaýwanlanan özgörtmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine öňjeli goşunt goşýan türkmen telekeçileri hususy kärhanalaryň önümçilik kuwwatyny artdyryp, halkymyza zerur bolan önümler öňürýärler. Hususy ulgamda önemli we ygtybarly önümçiliginiň ýoly goýulmagy, bäse şu goýuply önümleri öňürmekde işor telekeçilere üstünlügi metirýär. Maretranyň çägindäki Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Sady dostluk hususy kärhanasyna da bu orada oňyn iş netijeleri gazanylýar. Bu hususy kärhananyň iş orlarynyň esasy maksady içerki bazarlarymyzda halkyň sarp edýän önümleri bolan aýakkaplar bilen öpçün etmekden ibarat bolup durýar. Kärhananyň önümçilik bölüminiň tutuşlugyna dünýäniň ösen döwletleriniň kämil tehnologiýaly enjamlary bilen öpçün edilmegi bolsa, durly görnüşli aýakkaplary öňürmek işleriniň öňe ilerlemegine ýardam berýär. Bu ýerde oturdulan enjamlar kompýuterler ulgamy arkaly dolandyrylyp, olaryň sazyşly işledilmegine hunärmenler tarapyndan gözegçilik edilýär. Aýakkaplar öňürmek üçin zerur bolan çyýmal hökmünden durly görnüşli serişdeler ulanylýar.
Kärhanadaky enjamlar toplumynyň her aýda durly ölçegdäki we durly reňkdäki aýakgaplaryň 140 000 juwutyny öndürmäge mümkinçiligi bar. Bu ýerde durly görnüşli döwrewap aýakgaplaryň 30-dan hurak görnüş taýýarlanýar. Hormatly prezidentimiziň hususiýetçileriň önümi öndürmekdäki mümkinçiliklerini artdyrmak barada ediýän aladalaryna münasip işler bilen jogap berýän beýik hususy kärhananyň telekeçileri özleriniň taýýarlayan halkyň sarp edýän önümleri bilen ilkinji nowbatda içerki bazarlarymyzy üpçün edýärler. Kärhananyň önümçilik binýadyny giňeltmek barada ýygydarly işleri alyp barýan hususy önüm öndürjüler. Geljekde bu ýerde durly ölçegli sport aýakgaplaryny öndürmekligim gözüňde tutýarlar. Telekeçilik işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýan beýik hususy kärhananyň işçileri telekeçilik başlanýyşlaryny ösdürmäge ulu gollawlary berýän. Hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýakyn günlerde Türkmen toprağının dağıtlı mewesi bolan süýjülükde deňsiz taýsyz gawunlarymyz Birleşen Arap Emirlikläriniň Dubai şäherinde peýda bolar. Meweli ölkä hususy kärhana tarapyndan amala aşyrylan bu işler beýik üpek ýoluň döwrewap görnüşde dikildilýändiginiň öz boşly suwutnamasydyr. Häzirki döwürde hyzmatdaşlygyň durly ugrulary boýunça ösdürilmegi ýokary netijeleri üpçün edýär. İki taraplaryň hyzmatdaşlyk esasyna gatnaşlary ösdürmek Mar şäherindäki köp ugrly meweli ülke hususy kärhanasy üçin esasy wezipeleriň biri bolup durýar. Şunukda oýnalardan meweli ülke türkmen gawullarynyň gulaby görnüşiniň ilkinji tapgaryny Birleşen Arap Emirliklerine uğratdy. Süýjüligi ekologi tarapdan arassalygy bilen tapawutlanan gawunyň bol hasyly Balkan welaýatynyň Serdar etrawyna ýetişdirildi. Yer gelen naýsak 1 hektardan gulabynyň 25-30 tonnasynyň alynmagy aýratyn belläliklidir. Alalaşyk esasynda kärneşlerden satyn alynan hasyl degişli talaplara laýyklykda ýürüte gaplary ýerleşdirilip ulaga ýüklenildi. Hünärmenleriň hasaplamalarına görä gawunyň gulaby görnüşiniň durumlulygy ýokardyr. Ol 5 derece sowuklukda 25-50 durkuny düzümli üýtgetmän saklanyp bilýär. Türkmen gawunynyň şu taraplary öwrenilip eksport etmek makul bilinýär. Türkmen gawuny ýurdumyzdan uğradylan wagtyndan 8-10 günüň dowamyna kesiklenen ýerine ýetirler. Sentýabr aýynyň 1-nji 10 günlügine gulaby gawunymyz Dubai şäheriniň ýaşaýjylarynyň bereketli saçagyny beder. Daşarurda uğradylan gawullar Balkan welaýat gümrükkanasynyň Serdar gümrük nokot tarapyndan halkara hukuqnamalarynyň talaplaryna laýyklykda degişli derejede resmileşdirildi. Eksport talaplarynyň äksesiniň ýerine ýetirilmegi, önüm baradaky maglumatlaryň gyýkyça beýanynyň gawun ýüklenen uly gaplarda ýerleşdirilmegi alyjylar üçin möhümdir. Türkmen toprağının dağıtlı bakça önümler hilinin yokorluğu, ekologi taýdan arassalygy, bahasynyň arzanlygy bilen tapawutlanýar. Hyzmatdaşlyk boýunça toplumdan alınıp barlayan işler Türkmenistanyň durly uglardaky eksport mümkinçiliginiň ýokary depgine eýe bolýanyny görkezýär. Türkmen toprağının üstünden geçen beýik pök ýoly asarlaryň dowamyna durly döwletler we halklary birleşdirip, olaryň arasynda dostluk gatnaşyklaryň hemde özara düşünşmeň potolandyrylmagyna ýardam edipdir. Ola tutuş adamlar ötüşine oňyň täsirini ýetirdi. Hormatly prezidentimiziň nagtaşýaly herki zaman şertlerine beýik pök ýolunyň täsirin mirasy Ewraziýa giňişligine hyzmatdaşlygyň täze möhüm usullaryny işläp taýýarlamak üçin esas bolup hyzmat edýär. Munyň şeýledigini meweli ülkeniň eksport ýollaryny barha köpeltýänligi aýdyň görkezýär. Bu kärhananyň işi herki zaman şertlerine diňe bir ýurdumyzda däle sevitde nusolukdur. Gazanlayan ýokary netijeler esasyna ölümçüligi dolandyrmak. Şol wagtda onuň gerimini giňeltmekligiň diversifikasiýa berk baglydygyna oňa düşünýän meweli ülkeniň hünärmenleri ähli uglarda döredilen mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirýärler. Köp taraplaryň işleriň häzirki zaman şertlerine alınıp barylmagy telekeçilik ulgamyna öz goşly milli ýörelgäniň kemala gelenligini anamly tasdiklaýar. Hormatly prezidentimiziň taýsy tagyllary bilen ýurdumyzyň beýleki ulgamlary bilen birlikde owa senagat toplumym uly ösüşlere eýe bolýar. Aqwalyny ene toprak bilen baglan bawdaýhanlar üçin ýurdumyzda ähli şertler hemme mümkinçilikler döredilýär. Netijede milli liderimiziň öňde goýan wezifelerinden ugranyp, ýylyň-ýylyna bogdoýdyr agaltynyň bol hasyly öndürilip, gök we bakça ekinleriniň bol hasyly kemale getirilýär. Ýurdumyzyň Lewap welaýatynyň bawdaýhanlaram şu günlerde käşir kelem şonlar aralyk gök ekinleriniň bol hasylyny geçirmekde ýokary netijeler kazanýarlar. Berqarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe Lewaply bawdaýhanlar bereketli toprağymyzdan durly owy hojulyk ekinlerinden bol hasyl almakda. Ýylyň-ýylyna uly ussatlyk görkezýärler.
Vilayetde bu babetde işlerin talaba laýyk gurulmagy, yerlerin öz işiniň ussady bolan tejribeli babadaýhanlara berkidilmegi, we zähmet çekmekde ähli mümkinçilikleriň döredilmegi, şol sanna yerlerin uzak möhletleýin kärenesine berilmegi, daýhanyň ene toprakdan bol hasyl öndürmegine ýardam berýär. Yurdumyza azyk bolçulugyny döretmekde. Şol sanna ilatymyzy hut öz toprağymyzy öndürlen, gök we bakça önümleri bilen öpçün etmekde. Wajib anamyň bildirilýänine aňyr ýany bilen düşünýän owa hojulukçylar bu wezipe ýokary jogapkärçilik bilen çemeleşýärler. Welaýatyň owadyr şäherlerine ak bazarlaryň ýylyň ähli passyny, bakça we gök önümlerden dolu bolmagy muňa aýdyň misallar. Türkmenistan parahaçylyk we anaşmaň watany ýyly yurdumyzyň ähli ulgamlarda bolşy ýaly lewaply babadaýhanlar üçinem bereketli ýyllaryň birine urilýar. Welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryny erki gök we bakça ekinlerinden bol hasyl almak bilen birlikde häzirki wagtda käşir, kelem, şoňlar ýaly bir näçe görnüşli aralyk ekinden bol hasylyny ýetişdirmekde işleri gyzgylanyny tepkine eýe bolýar. Bu wagtda welaýatyň däne çärje etraplarynyň gök ekrançylarynyň netijeli zähmeti bilinilmegi münasipdir. Lewaply babadaýhanlar gök we bakça ekinlerinden hasylyny ýetişdirmekde baý tejribe eýe bolmak bilen yurdumyzyň howa we toprak şertlerine uygunlaşan we bol hasyl berýän görnüşleri seçip alýarlar. Her bir ekine iýdegi işleri agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda ýola goýulýar. Umuman lewaply babadaýhanlar öňde goýulan maksatlary amal etmekde, döredilýän ähli mümkinçiliklerden ýerlikli peýdalanýarlar. Ahlasy çekilen zähmet öz netijesini berýär. Bu bolsa lewaply gök ekrançylaryň şany garaşdyrmyň 30 ýyllyk toýunyň uludan bilinilýän ýylynda hem ajaýyp zähmet üstünliklerini beslejekliklerine dolu kepil geçýär. Pek zähmetden bereket tapýan lewaply babadaýhanlar owa hojuluk ekinlerinden bol hasyl almakda we ilaty ter we bol gök önümleri bilen öpçün etmekde ähli mümkinçilikler döredip berýän gahrman arka damydan alkyş hemem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimizin parasatly baş tutanlygyny üstünlikle durmuşa geçirilýän giň gerimli özgörtmeleriň çäklerini aqsadiyetimiziň hususy bölegini gollamak, ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek aýratyn iler tutulýan ugurlyň biri bolup durýar. Döredilýän giň mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp döwrüň talaplaryna awray bilen hötte gelmekde ähli tagallalar edýän hususy kärhanalardyr telekeçiligiň hatary Balkan welaýatyna da barha artýar. Balqanawa şäherine ýerleşýän hemem Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolup durýan. Parifi guruluşy hususy kärhanasy işleri barha ilerleýän şeýle kärhanalaryň biridir. Bu hususy kärhananyň unuş önümleri önümçilik bölüminde ýurdumyzda azyk bolçulugyny döretmekde alınıp barylýan tutumly işlere münasip goşant goşmakda zerur tagallalar edilýär. Hormatly prezidentimiz daşarky bazarlardan getirilýän haritlaryň, aýratynam azyk önümleriniň ornuny tutýan ýokary hilli, bäse şu ukyply önümleri öndürmegi, olaryň bolçulugyny döretmegi, hemem daşarky bazarlara çykarmagyň möçürlerini ýygdarly artdyrmagy ýurdumyzyň telekeçileriniň öňüne esasy wezipeleriň biri edip goýdy. Parfi guruluş hususy kärhanasy gahrman prezidentimiziň döredýän şoň ýaly giň mümkinçiliklerini jogap edip, hemde öňde goýan anyk taşyryklaryndan ugur alyp, unuş önümlerini öndürýän bölümiň işini üstünlikli ýola goýmak başardy. Bölümde häzirki wagtda müşterileriň arasynda barha artýan isleglerden peýdalanýan unuş önümleriniň ony goly görnüşleri öndürilýär. Göze geluli gaplarda 3 görnüşde, ýagny 500 gramlyk, şeýlede bir hemde 5 kilogramlyk agramlarda gaplanylýan unuş önümleriniň umumlykda alanynda her günne 1 tonna goly öndürilýär. Kärhanada artýan islegler nazarda tutulup, bölümiň önümçilik kuwatyny hasy ýokarlandyrmaga ähli şertler mümkinçilikler bar. Unuş önümçiligi bölümünde döwrüwap önümçilik enjamlaryň oturdylmagy, önümleriň hiltaýdan berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwrüniň ýokary talaplaryna laýyk getirilmegine netijeli itergiler berýär. Ilatyň durly görnüşli hiltaýdan dünýä ölümlerine laýyk gelýän azyk önümleri bilen bolalyn öpçün etmekligi gazanmakda döwrüwap enjamlara dayanmak, hormatly prezidentimiziň ykdysadiyetimiziň bäse şu ukyplygyny ýokarlandyrmakda bildirýän esasy talaplarynyň biridir. Unuş önümlerini müşterilere yetirmekde hususy kärhananyň ýanynda ýörüti dukanyň hereket edýändigini nyktamak gerek. Parfi guruluş hususy kärhanasynyň unuş önümçiligi bölüminiň işgärleri öz öndürýän önümleri bilen beýik garaşdyrmyň 30 ýyllyk şany senesini ýokary ruhlanykda garşylaýan agzybir halkymyzyň bayramçylyk saçaklarynyň bereketini hassa artdyrmakda ähli tagallalar edýärler.
Munyň özi şol bir wagtda hususy kärhananyň zähmet topurynyň ýurdumyzda telekeçileri ähli tarapdaýyn gollaýan, arkada prezidentimiziň adyny aýdýan alkyş sözleriniň münasip beýany urlýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň Türkmenistan parahatçylygy onaşmagyň watana ýylynyň taryhy pursatlary betlenen şowunyň ruhulent pursatlary daşgy vilayatyna da adamlaryň gowunç buýsançlaryny arşa göterýär. Mehriban arkadagymyzyň öz halkyna peşkeş beren bagtyarlyk döwri her bir adamny ýokary ruhulentlik döredýär. Hormatly prezidentimiziň ýakyny daşgy vilayatyna bolan iş tapary Gurban Sultan ejadynda etrawynyň Sapyş Çerkez geňeşliginiň ýaşaýjy 13 çağany läp yetiştirýän Uzakbaýewleriň maşgalaty üçin hasam ýatdan çykmajak wakalaryň birine urildi. Bugün şol maşgalada ýene bir şatlykly pursatlaryň biri boldy. Bu maşgalanyň uluglynyň bagyt toýy Türkmeniň milli däp desturlaryna laýyklykda geçirildi. Şeýlelikde arkadagy prezidentimiziň saýatynda ýurdumyzda ýene de bir täze bagtyar maşgala kemale geldi. Hormatly arkadaýlarymyň parasatly başlanmagyna durmuşa geçirilýän işler halkymyzyň bagtyar ýaşamagyna gönükdirilendir. Döwlet adam üçin diýen hemişelik ýörülgän öňe süren milli liderimiziň tagalasy bilen amala asyrylýan özgertmeler munyň aýdym misallar. Bugün Daşgy vilayatynyň Gurban Sultan ejadynda etrawynyň Sapyş Çerkez geňeşliginiň ýaşaýjy 13 şagany terbiýe berip ýetişdirýän Esen Uzakbaýewleriň maşgalaty üçin ýene de bir taryhy wakalary betlenen ýatdan çykmajak günleriň biri boldy. Maşgalanyň uluglynyň bagyt toýy ruhulentlige betlenip toýlandy. Halkymyzyň iň şadyan ruhulent geçirýän däpleriniň biri Türkmeniň gelin alma toýudyr. Ogly ýörmek, gyýy çykarmak bilen bagly adatlanyň her biri öz bolşuna şahannaz bir täsin dünýäni emele getirýän däp desturlar, edim gylymlary bilen gurşalyp, olaryň her birine Türkmen halkynyň asarlar dowamyna kämil sunuga derejesine ýetirilen milli ýörülgesi, ahlak, edep, terbiýe düzgünleri dabaralanýar. Ýaşatynjalara mehriban arkadamynyň adyndan döwrewap, ählamatlyklary bolan üç otogly ýaşaýjy jaýynyň açanyň hemde toý sowgatlarynyň goşulmagy, toýun şatlygyny arşa göterdi. Bagtyar ýaşatynjalaryň şatlygyna şatlyk goşdy. Bugün olaryň durmuşynda hiç wagt unutulmajak taryhy gün hökmünde hemişelik galar. Umuman bu dabara bugün durmuş ýoluna gadam goýan ýaşlaryň däli, eýsem tutuş maşgalanyň, tutuş owanyň durmuşyndaky möhüm waka urly. Gahryman arkadagymyzyň baş tutanlygyny berkarar watanymyz bedew wata bilen anamly öňe barýar. Döwletimiziň syýasy, ykdysady, medeni we beýleki urlardaky ösüşleri her bir raýatyň bagtyarlygyny eşretli durmuşyna gönükdirilendir. Ýurdumyzyň medeniýet ulugymynaky döwrewap ösüşlerim öýränip buýsanlyrçydyr. Burada aýratyn ornalan milli saz gurallaryny ýasamakly hünäri ýurdumyzyň Ahal vilayatyna da uly meşhurlukdan peýdalanýar. Ahal vilayatynyň Bäherden etrawyna da dutar il-ýurt bähwetli işler alyp barýan senetçiler milli mirasymyza uly sarpa goýýarlar. Bilşimiz ýaly geçen ýyl paýtagtymyzda UNESCO-nyň işler boýunça Türkmenistanyň milli toparynyň 1-nji mejlisi geçirildi. Onu şu ýylyň Türkmenistan paragatçylygyň onaşmagyň watan ýylynda dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saz çalmak we bagçylyk sunugat atly hödürnamany UNESCO-nyň adamdadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girmek meýilleşdirildi. Türkmeniň dutar bilen däplerini adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girmek barada başlanýar. Diňe medeniýeti öwrenç ilminiň däl, eýsem diplomatik nukdaý nazaryndan hem öňe ädilen ädim bolup, ol ýurtlaryň arasynda gatnaşyklarda paragatçylyk medeniýetiniň, gepleşikler medeniýetiniň tasdiklanmasy bolup durýar. Dutar iki tar diýen manyny berýär. Şol iki tardan çykýan owaz adamyň ruhuny täsir edip, onu begendirip hem buýsandyryp bilýär. Daşyndan seredeninde ýönekeje bolup görünýän saz guralyny ýasaýan dutarçy ustalar onuň ýasalyşyny sunugat derejesine göteripdirler. Bagşynyň çalýan sazynyň şirinligi dutaryň ýasalyşyna baglydyr. Dutar ýasamak üçin tut agazy ulanylýar. Tut agazy ýeňil hem berk gal berse de ondan çykýan ses owazly. Tut agazy näçe garry bolsa, şonça gowy. Dutar ýasaljak tut agazyny güýzde ýapragyny dökende kesip alsaň has gowy. Kesip alan wagtyň dutar ýasamaga girişmek bolmaýar. Tuduň töňgesini bir ýyllap ýere gömüp goýmaly. Şonda ol görnüşini, gabarasyny ütkedenok. Gündogora syýagat eden dünýä ýurtlarynyň alymlarynyň ençemesi bir näzik owazly saz guralynyň öz bolşy aýratynlygy, onuň güýji, gudraty hakynda täsirli ýazgylar galdyrypdyrlar. Türkmen milli saz sunugatynyň kämilleşmegi bilen dutaryň saz sunugatynda ulanyş gerimi hasy artdyryldy. Dürlýörlerde dutarçylar toparlar döredildi.
dutar ustalarynyň elinden sünnän elip çykýan perdeleri türkmen halkynyň şöhratly taryhyny owad bolup canlandyrýan bir milli saat guralymyzy ýasaýan ustalaryň ilişinde artýan hormata münasipdigini aýtmak bilen buýsandyrjy bolup durýar. Ahly ulaýatyň sunugy saatlary milli mirasymyzyň täzeden dikeldilmegi, ýurdumyzda milli saat sunugatyny ösdürmek üçin giň ýollar açýan Mehriban Alkadamyza hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimizin taýsy tagyllary netijesinde ýurdumyzda daşky gurşawy aýaguly çemileşmek hem ülkemiziň gözel tebigatyny gorap saklamak ugruna uly gowrumly işler durmuşa geçirilýär. Garaşda watanymyzda tebigaty gorap saklamak, sağlaşykly ekologik gurşawy döretmek boýunça uly taslamalar durmuşa geçirilýär. Jenneti diýarymyzyň ösümlük hem haýwanat dünýäsini gorap saklamakda hem oň biodörlügini artdyrmakda ýurdumyzda bar bolan gorakhanalyň ähmiýeti diýsen ulydyr. Döwletimiz tarapyndan goralýan şeýle ähmiýetli ýerleň birim ýurdumyzyň Demirgazyk çägine ýerleşen Gaplaňyr döwlet evi gorakhanasyr. Öz eýleýän meýdany boýunça diýarymyzda iň uly hasaplanýan bu gorakhana Şäsiniň we Sarıgamış çäkli gorakhanalary özüne birleşdirýär. Sarıgamış döwlet evi çäkli gorakhanasynyň esasy maksady suw guşlaryny, keýikliň köpelýän ýerlerini goramakdan ibaretdir. Sarıgamış gölüniň suw geňişliklerine ýaşaýan guşlary goramak, jerenleň aýraklan hemde saýgaklaň köpelmegine şert öretmek ýaly derwäs işleri görkezmek bolar. Ýurdumyzda guşlaň uçup geçiş häsiýeti esasan sebitde bar bolan uly suw aýtymlary, Sarıgamış köli, Zeňebaby köli, Uzunşor köli we beýleki köller bilen baglanyşyklydyr. Köller Demirgazykdan günorta we ýydyna uçup gelýän guşlary wagtlaýyn düşlemek we iýmitlenmek üçin amatly ýerler bolup durýar. Şoň üçin hem guşlaň esasy bölegi şol köllüň üstünden ýa-da olary ýanyşyk meýdanlardan uçup gelýär. Şol guşlaň 20-25 götürme şu ýerlerde howurt göleýän we gyşlaýan guşlardyr. Gorakhanada anyp berilýän möhüm wezipelen hataryna gulanlary ozalky meskenine gaýtadan uýgunlaşdyrmak we köpeltmek, üst ýordan dağ goşlarynyň, jerenleň Sarıgamış kölüniň suw geňişliklerine ýaşaýan guşlary goramak, jerenleň aýraklan hemde saýgaklan köpelmegine şert öretmek ýaly derwäs işleri görkezmek bolar. Gorakhanyň meýdany 280 000 hektardan gowrak bolup, onuň düzümine Şäsiniň we Sarıgamış çäkli gorakhanalary hem döredilip, gorakhanyň öz boşly hem gymmatly haýwanat dünýäsi bap. Gorakhana ýertaçy guşlaň köp türlügi bilen hem ünsüni özüňe çekýär. Bu ýerde bir güt ütölgi, depe saçançysy, ýalançy gyrgy, göwenek we şuňa meňdeş guşlara has köp duş gelmek bolýar. Gorakhanada ilmi barlygy işleri ýylyň bütün dowamyna ýygyderli anyp berilip, tebigatda bolup geçen herhili hadiselere gözegçilik hem ösümlikleň we haýwanlaryň seýrek duş gelýän, ýetip ýok bolup barýan görnüşlerini ilmi esasy öwrenmek, köpeltmek, gorap saklamak dowam etdirilýär. Gorakhanyň meýdanlaryny seýrek duş gelýän ösümliklerden şoro we çägemlik ýaly ösümlikler ösýär. Bular Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna giýertilen ösümliklerdir. Bu ösümlikler gorakhanada ilmi taýdan öwrenilýär. Olary tebigy ýagdaýda ösmäge ýaramly ýerlere göçürmek we medeni zowlukdy ösdürip ýetişdirmek boýunça ilmi işler geçirilýär. Şonuň ýalam gorakhanada toýnakly haýwanlaryň otymlar bilen öpçünçilik hem onuň ýabany haýwanlara edýän täsiri içgin öwrenilýär. Umuman aýdylanda berqarar döwletimiziň batýarlyk döwrüniň Türkmenistan parahatçylygy we anaşman watan ýylynda güneşe diýärmizde ösümlik we haýwanat dünýäsini gorap saklamakda hemde onuň biodürlügini artdyrmakda maksady ukunly işler durmuşa geçirilýär. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şugun 28 awgustda saat 20-den 29 awgustda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň hawa maglumaty ulunyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan welaýatyna azken bulutly hawa bolup, demaz günatardan telesekund 9-14 metr ýetýän şemal ösür. Hawa gecesine 21-26 gradus maýl, gündüzüne 34-39 gradus ysy bolar. Ahal welaýatyna azken bulutly hawa bolup, demaz günatardan telesekund 8-13 metr ýetýän şemal ösür. Hawa gecesine 21-26 gradus maýl, gündüzüne 34-39 gradus ysy bolar.
Mara vilayetine az bulutlu hava olup Demirağ Kunatardan tele sekundu 9-14 metr eten şemal ötür. Hava gecesine 17-20 gradus mayıl, gündüzüne 34-39 gradus ısı olur. Liverpool vilayetine az bulutlu hava olup Demirağ Kunatardan tele sekundu 8-13 metr eten şemal ötür. Hava gecesine 17-20 gradus mayıl, gündüzüne 33-38 gradus ısı olur. Daş vilayetine yetkilen bulutlu hava olup Demirağ Kunatardan tele sekundu 7-12 metr eten şemal ötür. Hava gecesine 17-20 gradus mayıl, gündüzüne 34-39 gradus ısı olur. Paytahtymyz Aşgabatda az bulutlu hava bolup Demirağ Kunatardan tele sekundu 9-11 metr eken şemal ötür. Hava gecesine 23-25 gradus mayıl, gündüzüne 36-38 gradus ısı olur. Yurdumuz boýunça awgust aýynyň 29-yny magnetik hadisasynyň gowuşyk tesiri bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlary häzirki wagtda Thomas Pasmyň dowam edýän günlerinde howanyň gyzmagy netijesinde bunyň ýetişoklygynyň adamyň saglygyna ýetirýän yaramaz tesiri güýçlenýär. Bunyň tesiri aýratynam saat 11-den 17-de çenli güýçli bolýar. Hemem bunyň gyzgyn howry saat 20-de çenli dowam edýär. Şeýle-de howanyň düzümindäki tuğdan bölejikleriniň kadadan 7 götürüm artmagy bilen howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän tesiri artýar. Şundan baglanykda howanyň oňsy tesirleriniň öňlenmek üçin agyzy burun örtüklerini ulanmagy, hemem Thomas Paslyna bunyň ýetişoklygynyň gorunmagy maslahat berýär. Mehriban ilişler, bulary berk-berja etseňiz öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun bilen watan habarlar gepleşigime jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüň özüninde bolsa halkyň bekfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagt.